Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anlaýar. Bu Kepdäniň esas temalary aýdymçy Nazir Habibowyň hemde beýlekleriň neşe bilen barlykda tutsak edilmegi. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň başlygynyň gözegçiligi ogşatmakda aýyplanmak barada boldy we iň köp okolonlaryň hataryna girdi. Daşoğullar atlılar şoğun bilen karşıladılar. Yer titreme ýatly mahatly videolarymyz, Aşgabat, Ýoladawy, deňiziň aslyndaky Sowetler atly foto serilerimiz köp tomoşaçy çekdi. Bu kepde iň köp tesgirçi gurrundeş çeken makalamyz bolsa prezidentiň daşyna jem durýan ýaşullar sylagylaryny atly makala boldy. Siz hem Azatlygyň web saýtyna we sosial ulgamlardaky sahypalaryna girip söhbete goşulmagy, öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Türkmenistany wagtal ol ýa-da beýlek görnüşde jinayet etmekde aýplanýan, emma entek suud edilenine aýdylmaýan adamlary telewizionyada görkezip özlerini ýazgartmak praktikasy ulanylýar. Bu gezek il içinde meşhur hasaplanýan estrada aýdymçysy Nazir Habibow hem şol özüni ýazgarýanlaryň arasynda görkezildi. Emma bu habar sosial ulgamlarda pikir alışýan türkmenistanlaryň arasynda dürli pikirler, şol sany garşylykly pikirler hem döretdi. Kardeşim Tehranyň bu temadan ýazan makalasy şu kepde iň köp okolonlaryň biri boldy. Bu makaladan bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň meşhur estrada aýdymçylarynyň biri Nazir Habibow çekmek üçin ýygyderli neşe satyn alypdyr diýilip tutsak edildi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Altyn Asr telekanalynda habar berilýär. 4-nji oktýabrda Türkmen telewizionyasynda görkezilen Watan habarlar gepleşiginde neşe terişdelerini biqanun ýurda getirenler ýa-da onu satyn alandygy aýdylýan 10-dan gowrak adam görkezildi. Olar efirde öz-özlerini ýazdaryp çykyş edýärler hem etdi diýilýän jenaýetleri boyun alyp baş hoşan işine ökünýändiklerini aýdýarlar. Türkmen telewizionysynyň resmi habarynda ýurtda neşe terişdeleriniň biqanun dolaşygyna we neşekeşlige garşy barlyşyksyz görüşiň alınıp barlýandygyna garamazdan haram işe baş hoşýanlaryň tapylmagynyň gynandyrjy ýagdaýda bellenýär. Şeýle-de habarda olaryň bu ýaman pikirleri başa barmady diýilýär. Şeýle ajaýyp zamanamyzda haram ýola baş goşup, awraýdan düşen adamlaryň bardygy diýsen gynanyrjy. Olar şeýle pişe diňe bedinewslikleri üçin baş goşanlyklaryny özlerin boyun alýarlar. Jenaýetçi ýa-da haram işe baş goşan diýilip adlandyrylyp Türkmen telewizionyasynda çykyş etdirilen 10 kiraýatyň biri 1988-nji ýylda doglan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy tanymal aýdymçy Nazir Habibow bolup, ol çekme üçin neşe terişdeleri bolan tirýegi ýygyderli satyn alandygyny aýdýar. Şeýle dol şeýle biderek hereketleri bilen öz ene atasynyň maşgalasynyň we çağlarynyň ýüzüni ýere salandygyny belleýär. Haram ýol bilen gadanç etmekçi bolýanlar diýilip aýplanýan ýene ikraýat Mar welaýatynyň Oğuzhan etrawynyň ýaşaýjylary Salim Alimow we Rustam Salimow bolup, olar öz towasynda kontrabanda ýollar arkaly Türkmenistanyň çägine 7 kilogram 665 gram tirýegi we 40.081 gerdejik tramadol dermanyny bir kanun geçirjek bolandyklaryny boyun alýarlar. Aýplanýanlaryň ýene biri Aşyrgelli Pattyýew bolup, ol ýurtda arasa halal dähmetiň hözirini görüp ýaşama ähli mümkinçilikleriň bardygyny aýdýar. Emma ol özüniň kanuna garşy hereket edendigine, kontrabanda ýolu bilen Türkmenistany 21 kilogramdan gowrak tirýegi bir kanun geçirmekçi bolandygyny tasdiklaýar. Türkmen telewizionyasynda çykyş etdirilen raýatlaryň beýleki biri Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Ýusup Mämiýew bolup, onun öz yaranları Gurbanmurat Tırrikow, Nur Muhammed Ataýew, Allamurat Urazgeliýew, Bayram Haýitow, Ildar Arslanow, Gurban Mähmet Borjakow,
Bayrammurat Arasçyев daglar bilen Tiriyek neşe serişdesini bölekleri bölüp satmakçı bolanlarında saklanandy aýdylýar. Türkmen medeniýetinde jenaýat edenlikde aýplanýan şol adamlaryň etdi diýilen günäleriniň nähili we haçan anyklanandygy hemde olar bilen bagly suud işleriniň geçirilip geçirilmänligi barada takyk maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda döwlet eýetçiligindäki telewizionyanyň habarynda bu raýatlaryň bir kanun gadanandygy aýdylýan emläkleriniň goz olmasız edilendi aýdylsa-da, olara mundan beýlek nämäniň garaşýandy hakda hem açyk jekmejek maglumat berilmeýär. Döwlet mediasynda görkezülen bu gepleşikde şol adamlara ýönkölýän aýplamalaryň nä derejede esaslydygyny ýa-da däldigini garaşsyz çeşmeleriň kömegi bilen tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Ýeri gelende aýsak, 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda temäki önümlerini bir kanun getirmekde aýplanýan. Şeýlede döwlet gullugynyň wezipesinden peýdalanyp para alandygy aýdylýan raýatlaryň bir näçesi kameranyň öňünde özlerini ýazaryp çykyş edipdiler. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji oktýabrda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirip, ýurdun harby hemde hukuk goraýjy edaralarynyň ýylyň 9 aýyny alyp baran işleriniň jemlerini seretdi. Mejlisiň dowamynda ýurdun milli howpsuzlyk ministri Döwranyň Bayramow bir käýinç berildi. Bayramow ýolbaşçylyk edýän ministrliginiň ýurtda durmuş jemgyýetçilik durnukylygyny saklamak maksady bilen şu ýylyň 9 aýynda ýerine ýetiren işleri barada hasawat berdi diýip Türkmen telewizionynyň habaryny aýdylýar. Emma döwlet başçyny Bayramow wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän garamagyna gullyklaryň işine gödegçiligi gowşadanlygy üçin bir käýinç oglan etdi. Resmi habarda prezidentiň göýberlen ýylýan kemçilikler gysga wagt içinde düzeltmek tapşyranlygy, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işini mundan öýlekde kämilleşdirmek barada anyk tapşyryklary berenligi aýdylýar. Bosgunlukda döwretilen Respublika Partiýasynyň lideri Nurmuhammed Hanahoň pikirine görä, resmiýlere ilki käýinç bermek, soň olar ýygydan çalışmak niýasdan galan kesel. Ýönül Milli Howpsuzlyk ministrine berilen käýinçiň arkasynda düýpli bir sebäbiň bolmagynyň hem mümkinligini sebäbi ýurtda ýokary professional taýýarlykly milli howpsuzlyk kadrlaryny terbiýelep ýetişdirmekde entek edilmeli işleriň känligini belliýär. Hana ýurtda kadr geldi geçerliginiň dowam etmeginiň esas sebäbini hemme kararyň bir adam tarapyndan kabul edilmegini, resmi habarlarda hiç bir anykladyň aýdylmazlygyna görýär. Hakikaten şu kähin söýülýäni ýa aýrylýany düýpli sebäp bar bolmagy mümkin ýöne hiç zat aýdylan nokta. Hemme zat güzli. Kähin söýülýär. Näme üçin örilipdir? Aýha öz işini başarmak. Näme başarmanlar? Hiç zat belli däl. Hemme zat ýapyp. Şeýle-de Hanahow ýurdun milli howpsuzlyk işgärleriniň kanun esasynda öz başdak işläp bilmegine mümkinçilik döredilmeýänligini, olardan edilýän talaplary ýerine ýetirmegiň mümkin näligini öňe sürýär. Olara öz başdak işler ýaly mümkinçilik döredilmeli. Edilýän talaplar mümkin näl onu ýerine ýetirmek. Özi bu zatlardan baş çykman soň şoň üçin etýän talaplarym, tawşyrýan buyruklarym şoňa mendeş. Bu adamlar näçe bilenok, näre ýürejegini bilenok. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligi 30-njy sentýarda döredilmeginiň 25 ýyllygyny bellädi. Şu geçen gysga döwür içinde oňa ýolbaşçylyk eden ministrleriň ikisi, General Sapar Seýidow we General Muhammed Nazarov jenaýat etmekde aýplanyp türmäge batyrly. General Seýidow berilen türme möhletini doldurup azatlyga çykdy. Emma General Nazarowyň ykbaly belli däl. Mundan başga Milli Howpsuzlyk ministrliginiň onlarça ofiseri uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edildi. Olaryň bir näçesi türmede aradan çykdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň başynda prezident bolandan soň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň 4 ministrini dürli sebäpler esasynda wezipesinden boşatdy. Häzirki ministr Döwranyň Bayramow bu wezipe şu ýylyň martynda bellenildi. Ol bu wezipe bellenilmedinden öň ýurdun gümrük gullugyny ýolbaşçylyk edipdi. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň.
Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdäniň jemin sosial tema bilen dowam etdirýär. Türkmenistan garaşy bolandan soň owalardaky çağalar baglarynyň adamlara ýaşaýyş edilip berilen we çağalaryň öýde garreneler bilen galmaly bolan ýerleriniň köpelenini gaýdylýar. Balkan vilayetiniň Bereket etrawynyň Uduýunsu owasynyň ýaşaýjysy, öý hozalykçy Nurgul Azatlyk radiosyna şeýle ýagdaýyň öz owalaryna hem bolanyny gurrun berdi. Türkmenistan'a habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde diňläliň. Balkan vilayetiniň çäginde uly guruluşyklar amala asyrlayan yerler köp gözeýilýän, medeniyet öýleri, ýanky mektepler, gurulýan etraplar känýerde gözeýilýär. Ine şu owalaryň çağalar bag meselesi nähilek? Ine şu öz owaňyzy mysal alanmazda, owaňyzda çağalar bag barmy? Biziň owamyzda Uduýunsu owasyna çağalar bagy ýok. Ýerde urda bardy. Ol 73-nji ýyllarda, 75-nji ýyla çel şo wagtlar çağalar bagyna gitýärdi. Soň ýapylyr çağalar bagy. Ýok. Bizde onu çağalar bagyny şol ul jaýlary hoçuluğa berdiler. Şol çağalar baglaryň idara jaýyny hoçuluğa berip hoçuluk ýaşap otyr içinde. Çağalar bagy ýok. Höwet etýär çağalamaz. Ine şol näçinji ýyllarda şol çağalar bagy ýapyldy? Men bilmeýän. Anyk bilemekde men şu saýudargan ýyllary ýapylan bolmaly. Biziň häzir çağalar bagy ýok. Çağalamyz höwet etýär şu çağalar bagyna gatnamagy, ukatlar gelýär, gatnasy gelýär. Ine Gazançyk bilen ýanky Bereket etranyň merkezi bilen owaňyň arasy neçe kilometr? Anyk bilemek men. Maşyny ýeňil maşynerden 20 minutda bar ýarym sagat. Awtobusum şeýle bir 40 minut ýarym sagatda bar ýa. Onu etraf merkezindäki ýanky Bereket etrafynyň içindäki çağalar bagyna da çağasyny ekidip çağalar bagyna berilýän adamlar barmy orada? Obamyzda oňa gatnaýan ýok. Ýok, on çağalar berip bilen aklar soňa. Hiç, udak görýärler. Derkim, şon gatnap işleýän işçiler hem bar şo şäherde ýöne çağalaryny berip bilen aklar. Ine şu çağalar bagy ýok diýdiňiz. Mektep ýagdaýy nähili? Mektebimiz 4-nji orta mektep, biziň mektebimiz töwelemi belli maglumatlar işläpdi. Ol nimetýärler gawy. Mektebimizde talak goý. 2 ýyllyk, 10 ýyllyk? 10 ýyllyk mektep. Inne 12 ýyllyk boldy. Mektebimizde töwelemi ilim bilim gawy ýerler, güýçli maglumatlar we gawy terbiýeli çağan. Ine şu çağalar bagy ýok bolsaňa esasy terbiýäni mektebe taýýarlygy çağalar bagynda alýarlar. Onuň şular taýýarlyk mektebe baranda enatalar kynçylyk çekýärmi? Biziň çağalamyz indi şu wagt 6 ýaşdan barp başladylar. 6 ýaşdan birinji klas bolýarda. Indi şu wagt şu näme çağalar bagyny görmedik. Çağalar üçin mögülümden öz haýyş edip 5 ýaşyny doldurup 6 aýdan çağalamady okuw çağırýarlar. Hepde bir gün okutýarlar, 3 sagat ýarlar, öwretýärler. Bulara garan tutmany, surat çekmäni, harplarym näme tanamany öwretýärler. Ol çağalar bagýaly, hepde bir gedek şol peýda da çağalar. Begen gitdi. Çağalar bagynyň ýoklugy işleýän enatalara nähili kynçylyk döret. Çağalar bagy ýok ýerine işlemek gynna onuň. Şu garrylar bolsa, ne ýaxşy garrylar seret nemetýär ýokdan kynçylyk döretilýär, kynçylyk elbetde. İşlejek adamlara gyn iş aýal masalalary. Şon belli adamlar işleýärdi, obada onuň aýal masalalar kän işläp bilen çağalaryna ýokda neme gözükçilik gerek ýokmän gerek. Ulu owanyň ýanky geňeçligiň başlygy bolmaly, ýa bolmasa owa ýaşullar bolmaly, deputatlar bolmaly. Şu çağalar bagy gerekde barada enatalar bir ýüz tutanokmy? Enatalar şu deputatlara ýa daýhan bileşiginiň başlyklaryna ýüz tutanoklarmy? Bir de şonu ödeme ýüz tutup göremek. Biz şol çağalar bagyny neme ýokluk hakyny hiç bir ýol başy idaralara ýüz tutýarlar da bilmeýät. Biziň owamyzda bir sada adamlar ýaşaýar. Biz öz günümizde şükür etip oturýar. Belki o da yetirin şoğulları, belki bizde de bolor çağalar bağı deyip umutda ýaşap ýör. Belki ýol başlar şol biziň nemämizi nazara tutup şu oban ýagdaýyn belki çağalar bağı gurulur deyip şonu kömek belki bolsun ýol başlardan garaşýar. Bereketli Nurgul bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistan 6-njy oktýabrda hatyra günni bellädi.
Ýagny sögüş meýdanlaryna wepat bolan gahrymanlar şol sanyny 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesinde ýok olanlary ýatlady. Ýöne Türkmenistanyny 1946-njy ýylda we 1999-njy ýylyň aýagyna Günwatar Türkmenistanyny gazanjykda bolan ýer titremesi resmi metduatda känbir ýatlanmaýar. Ikinji tarapdan Rus mediasynyň şol wagt habar berenligine garamazdan gazanjykda bolan soňky ýer titremesi prezident Sapar Muratniýaw tarapyndan ret edilipdi. Azatlyk radiosi gazanjyk yer titremesi barada goloyda şol ýerde saparda bolan Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat dogrudanam gazanjykda yer titremesiniň ýyllary nähil saklanypdyr. Gazanjykda geçen asyryň aýagyna bolan uly yer titremede goýran bolan zaýratan zaýlaryň bir näsesine suwy esilipde hadymlar garady özüniň güýjüniň ýetdiginden bezerdiler, başyny tuwadylar, ýene gaýretdiler. Ýöne şoňa hemme kişiň bir güýj maliýe ýagdaýy güýjüň ýetip durmady. Bir ýagdaý ikinciden zaýlary tutuşlaryň goýran bolanlary şol merkezi ofisi Nefta şäherine ýerleşýän Türkmennewit korporasiýasyna bir togul zaý salyp bermeklik borçly edildi. Olaryň başly waratdyrak bir orta gadap bilen zaýlar dol ýumurlan huzurluklyň 50-60 umum meýdany 12-14 kvadrat metr bolan bir togul zaý salyp berdiler. Ýöne adamlar soň kardy kowalna ýene gaýrytyna milletler alyp özlerini zaý salyndyr. Ýöne şunu teretmezden gazanjykda ente bundan bir 16-17 ýyl bolan yer tiremen ýyzlary nähana bildirip dur. Amanrat bir tarapdan prezident telewizion arkaly gazanjykda yer ranmasynyň bolanyny ýalana çykýar. Ikinji tarapdan hem resmi taýdan yer ranmasynyň bolanyny aşaklyk bilen Türkmenistan boyun alypdyr. Şeýle bolup çykýarda. Hawa gazanjykda uly yer tiremesiniň bolanlygy on resmi taýdan ýylyna aýan boýnalynmasy aslynda boýnalynmy sebäbi soňraky maglumatlary görä gazanjyk keltmek üçin 12 milyar Türkmen manady. O döwürde Türkmen manadynyň bir kepege dönen nowru halis bir hümmetsizlenen nowruny 12 milyar goý berilipdir. 12 milyardan ýylyna ýetirilmän. Ýetirap derejesindäki ýol başçylar hem-de gazanjyga sürgün edilýär. Şo döwürde ýokary wezifeliler, döwleti gemreller, şol döwleti gemreller bilen etraf häkimligi derejesindäki ýol başçylaryň arasynda şo 12 milyardan şolaryň hususy bähwi üçin sowlupdyr. Ony kredit tökmünde şolaryň husus huzurluklaryny ötdirmäge bankyň üstünden berilipdir. Soňmyň üstüne şol adamlar husus jogapkärçiligine çekilip belli nökredeselli ýyl kesilip türme uğradırlar. Bir ýagdaý, ikinji bir ýagdaý men edil senesini ýalňyşýan bolmam mümkin. 2009-njy ýylda Türkmenistanyň häzirki döwlet başçysyny gazanjyga ýylçyn aýdylýaly duýdansyz bardy, vertolyotly, koçorly bardy. Şonu adamlar bilen duşanna da gazanjyk yer tiremes bolanyny ilkinji bolup gazanjyga men beripdim diýip ýyl ortadan gurrun etdi. Şol üçin bu Niýaz Taşary habar berişleri işlerini müzawat atıp näçe nazar alıp sarboýlyk etdi de aslında özleri bilýän ekenler şol resmi taýdanyn boýunlanıpdyr. Ýöne ýyl güne bir kastetmek diýen ýagdaý bolup çykdy. Ýyl güne zaýyna girmäge gorkup ýa-da zaý ýumurlan üçin tünelwes bolman üçin başarda ot ýakyp şoň başyna kışyň güni erilip oturan wagty döwlet başçylaryň Orset televizion yalan söýleýär gazanjykda hiç de bolanokdy. Televizionyda ile ýetirýär adamlary äsgermezlik, kemsitmeklikdi. Amanrat, indi şo yer ranmasyndan bäri geçen şunça ýyldan soňam awariýa ýagdaýyna jaýlarda ýaşap oturan hozurluklaryň bardygy aýdylýar. Bu diýilýän çynmy? Bu diýilýän hakykatyn agyn özi sebäbi döwlet ýetkiligindäki jaýlaryň käbirleri entegem şo görnüşinde saklanyp dur. Meselem gazanjygyň ikinji owa diýilýän ýerine bir şäheriň demir ýol deposynyň Gunnogory, şäheriň de Gunnogor gün ortasyndaky territoriýa bolýar. Şo ýerde 8 gatly zaý bar. Şo 8 gatly zaýynda kerpiçden salynan zaý yer titremede. Başynyň suwuglary gaçyp kerpiçden salynan diýwarlar zaýry gaçyp
tarapdan baş tarapdan gözüme eğilip durundan teredende korku dörüye yönü şonu seyretmezden şu yerde häzir 8 hozurluk yaşa otur yetiştiremedenler 16-17 yıl geçenem olsa innervet yerim öz vaktında yaşamak hoplu avariya bennaki zaydi resmi aktiyarlan zaydi yaşayan sol 8 hozurluktan pul suyun kaz suyun zayın sinnaki yaşayış begarın ullanyanlık için tölödülüyor. Şehrin resmi hasabatında olsa şeyle zayı yok. Ol avariya bennaki zaydi bir vat hasaptan ötürülün. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen Gazancık ýer titremesi baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hepdäniň jemini golf we onuň Türkmenistana geljek baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji oktýabrda Birleşen Ştatlaryň Nicklaus Design kompaniýasynyň başlygy Jack Nicklaus bilen uçdy. Bu kompaniýa golf meselesinde ýörüýteleşen we duşuk mahalyny Aşgabatda golf kortuny gormak we sportyň bu görnüşi boýunça ýarışlary geçirmek bilen bagly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy diýip döwlet mediasyna habar berilýär. Eýsem Türkmenistan golf kortuny gursa we onu ýarış geçirmekçi bolsa, golf meydanlaryndan aýdaly Portugaliýa ýaly pul gazanmakçy bolsa, nähili praktik ädimler etmeli. Azatlyk radiosu bu sorawy Portugaliýa we golf barada makale ýazan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Karla berdi. Portugaliýa ýaly gazanç etjek bolsa, döwlete ýyl halka peýdal boljak bolsa, onu şol kort meydançylary şahsy eýçilikde bolmaly. Döwlet eýçiligine däl. Meselem Türkmenistanyň saglyk ýolu diýip ummatsız pul çykarylyp ýol guruldy. Şol ýolda bir üýtgeçklat ýok. Hatda şol ýolun ýöremäge de beýlik adamlara ruhsat berilmeýär. Diňe saglyk güni ýörep bolýar diýär. Eger Portugaliýa barada aýtsak, Portugaliýanyň tebigaty Türkmenistana ören goloy, çägesew, adyrsow ýer, bir çetem okean, şoň üçin ıssy klimaty beýle bir ýagşy ýok. Golf oýunynyň dünýä boýunça bir jenneti hasap edilýär. Golfyň ýene bir gowy tarapy, golfy iň kiçik ýaşlardan başlap uly ýaşlary çenli ähli adamlar, aýallar oýnap bilýärler. Ol şeýle bir gowy oýun, oňa hemme adam bir ýöremäni ısgyny bar bolan adam şol sporta gatnaşyp bilýär. Beýleki bir tarapdan golf dünýädäki iň gymmat oýunlaryň biri hasap edilýär. Ýöne eger ol şahsy ýetçilikde bolsa, ol serediler, onuň eýesi şol golf meýdanyny adamlaryň barmagyny gazanjak bolar, adamlar özüne çeker, şolaryň şol meýdanyny mydama golf oýnamagyny isler. Sebäbi oňa girdici gerek bolar. Ekim Portugaliýa nädip golf boýunça jennete urly, nädip dünýäden golf oýnajaklar, golf mustoklar Portugaliýa näme üçin dökülýär, näme üçin o taýda altyn pul döküp gaýdýarlar. Muň syry näme? Syry ilki bilen howa şertine, sebäbi ol ýerde bir ýagşy ýok. Meselem golf meýdany Ýewropanyň ähli ýurdunda bar. Aýdaly Fransiýada ummasyz köp. Ýöne Fransiýada ýagş kär. Indi Türkmenistanda da ýagş kärnäl. Eger Türkmenistan ikinci Portugaliýa bolup bilermi golf meýdanlaryny gursa? Egerde ýene de ýolum açsa, üstesine ýolum açsa onu bolup biler. Diýmek Portugaliýanyň ýolum açypdyr da, ýani gapylary açypdyr da. Elbetde, sebäbi Portugaliýada hut bizdäki ýaly öň diktator rejim bady, tä 70-nji ýyllaryň aýagyna çenli. Şol rejimiň ýöreden siýasaty, şo döwürdäki gara tegmiller häzirem bar. Portugal ýurdunda hatda Lissabony paýtagtyň özünde de bar, görnüp dur. Ol Portugaliýa Ýewrosoýuza girýän beýleki döwletlerden ýyzdy. Günwatardaky döwletlerden gaty ýyzdy. Ýöne soňky döwürde şu işlere gaty ýokary üns beripdir. Häzir o ýere barýan adam ummasyz köp. Onu diýmek Türkmenistan diňe golf meýdanlaryny gurmaly, gapylaryna açmaly, ýani wiza çäklendirmelerini aýyrmaly, umuman ýurtda hususy ýeçilge ýol açmaly, toplumlaryň çäreler görülmeli diýjek. Elbetde. Onun beýleki bir tarapdan Portugaliýa bir beýle uly şäher däl, ýöne Portugaliýanyň azyndan 3 şäherini halkara uçurlaryň gonulgasy bar, aeroportu bar. Diňe Lissabony däl, beýleki şäherlerine de uçup bolýar. Özüm şol uçuşlar arzan. Beýleki seredeninde, beýleki döwletlere seredeninde, meselem Gretsiýa ýa şolar ýaly bir döwlete seredeninde Portugaliýa uçmak arzan. Şu biletler el yeterli. Adamlar şol ýere barar ýaly edilen. Indi siz Türkmenistanyň çykan golf habaryny görüp Portugal tejribesinden bilýän adam hökmünde odaly bilen näme pikir etdiňiz? Türkmenistan dogrudan bir
ykdysat taýdan bir peýdaly tarapy ädim edip başlaýarmy? Ol mümkin. Ýöne ykdysady taýdan ädim etmek üçin ýene de erkinlik gerek. Şol sport meýdanlary prezident üçin gurulmaly däl, halk üçin gurulmaly. Ýöne köý adamlar üçin, şonu oýnajak adamlar üçin, hem saglyk milletin saglygy üçin gurulmaly. Ykdysady peýda diňe şondan soň gelip başlar. Hormatly dinleýijiler, Ýazgy Hudaýberdi Haly bilen Türkmenistanyň golf perspektiwleri barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş, saglykda galyň.